Sa'd bin Abi Waqqas radıyallahu anhu iman getiripdir. O tarapdan nänesi gasam içigdi. Ta zaman ki öňki diniňe öwrülip gelmeseň men hiç zat diýjek aýtdy. Ma hada din allazi kad ahdatha diýdi. Bu iman getiren diniň näme diýdi. Eger öwrülip iman getirmeseň men diýdi hiç zat diýjek aýtdy. Bir gün geçdi. Aýtdy diýe, şeýle bir zat diýmän oturaryn. Adamlar enesini öldürdi diýip aýdar diýdi. Näme diýdiler? Adamlar enesini öldürdi diýip aýtdym. Öler şu ýaly men diýdi. Bir gün geçdi. O günüň aşagynda öýe-de girenak diýýär. Hiç zat iýenak, içenak. Iki gün geçdi, ýene gelip gözläp dur. Sen beýtme näne. Üç gün geçdi diýýär. Ahyr aýtjak kemini aýtdy diýýär. Hazreti Sa'd bin Abi Waqqas Wallahi ýa ummi, eý ene Allah bilen kasam diýdi. Law kanat laki mi'ata nafs Eger sen ýüz janyňda bolasyn. Faharajat nefsen nefsen ma terekte dini hada li şeýin. Şi her ýüz tarap öldi, eý adamlar gygyrsa, eý eý iman getirada, iman getirada, öňki diniňe öwrülada. Men öwrülmeýän. Ýamaşan direldi ha. Ýamaşan ýene öljek bolupdy. Baba, saat iman getir, näneň ölüp barýar. Ýamaşadan ölse, Ýamaşadan ýene direlse, baba, Ýamaşan iman getirdi. Iman getirse öňki dininden el çeker-de, men el çekmeýän diýdi. In şi'ti fekuli we in şi'ti fela te'kuli. Halasaň iý, halamasaň iýme. Men barýan diýdi. Yslam şuny isleýär. Ene-ataň, ene-ataň diýenini etmeli ki. Emma haçan la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. We wassaýnal insana biwalidayhi husna sureýe Lukmany barda oky. We wassaýnal insana biwalidayhi husna. Biz ynsana wesýet etdik, tabşyrdyk, Kuranda üç ýerde gelipdir. Ki ene-ataňa ýagşylyk et. Ene-ata ýagşylyk etmeli. Ýöne şu dahyly parantez, Allah bir zat diýipdir musulman dogan. Şu tada sürüşmeli aýak. Şu tada Allanyň muhabbeti, diniň muhabbeti, Resulullanyň muhabbeti hemme zatdan göňde bolmaly. O näme? We in jahadaka eger şu ene-ataň säýi kuşuş etse, ala an tuşrike bi ma leýse leke bihi ilm. Eger ene-ataň şuňa säýi kuşuş etse ki meniň dinime ters seni berjek bolýar. Saňa şirk etdirjek, saňa kufr etdirjek, saňa şerigatyň tersini etdirjek bolýar. Fela tuti'huma diýen etme diýipdir. Ha, wa sahibhuma fid dunýa ma'rufa. Ýagşylyk et, ehtiramyny sakla, biehtiramy etme. Ýöne la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Mahluk çe eneň bolsun, çe ataň bolsun, çe aýalyň bolsun, çe dostuň bolsun, her kim bolsun musulman dogan, Allanyň muhabbetinden göňde de. O näme diýip, şony hemme zady berip duran şo.